Içäsi ýurtdaşlar, esenlikler oğuz ile bugün ýene ýurtdaşlarymyz bilen bizim kanallar ýydarlayan adamlar bilen bir türkmen halkynyň üstünde oýnanyp gelýän, ýani häzirem şu wagt oýny dowam edýän bir hereket bar-da. Şonu başdan aýak şöyle düzüşdirdiňde şol özümçe düşünen bildigimçe näme bir halkymyza bir maglumat ýani bilgi bolsun diýip ýetirmekçi bolýan-da. Indi Solzhenitsyn diýip Soýuz döwründe Sesler döwründe bir näme bolan edebiýat işgäri diýip aýdyn, ýani özüni jurnalist hökmünde, şahyr hökmünde tanladyp bolup gören. Şo hakynda YouTube'da bir bilgi bar eken, ýani internetde. E, Rus dilinde eken bu ýöne. Rusça düşünýäniňiz bolsa, rus dilinde düşünýäniňiz bar bolsa, şo hakynda ýazsaňyz çykar şol näme. Yani maglumat aslında nähili ýagdaýda ulanýarlar, ýani intelligensiýany. Döwrüniň KGB'si nähili öz peýdasyna ulanýarlar, nädibem halkyň garşysyna ulanýarlar. Bu ýagdaýlar aýdyp geçýär. Indi edil şo Solzhenitsynyň käli Ilya ýalňyşmasam. Edil şoň käli bizim halkynyň üstünde şonuň ýaly oýun oýnanyp durýar şu wagt. Ýani Soýuz döwründe başlan. Filmlerden olsaň Çavuş diýip bir näme bardyr. Özüni jurnalist näme diýen tanadýan, şahyr hökmünde tanadýan Şwesiýada häzem bizim kanalymyzda takym edene şeýle goýulandyr. Nädip KGB şuwulçylyk etdi, halkyna garşy hereket edilendigi, ýani subutnamasy bardyr. Edil şo ýanynda ýene bir Pragada bir jurnalist bar. Edil şoňa autobiografiýasy, ýani dowamında autobiografiýa edil şoň ýaly bary nämenin içeridäki rejimiň näme kömekçiler güýçleri diýip aýdyn ýurtdaşyndaky. 5-nji kolonna diýilen ýerler hem bar. Proxy diýip aýdylýan bar, ýene ortada geden bir söz bar. Indi halk 2019-dan bäri türkmen halky ýurdun içindäki adalatsyzlyk, ýurtdaşyna çykanda gözlen näme hukuklarynyň, hakynyň ýoklugyny ýyllar boýy horluk çekip, edilip gelip genasysda sürüklenip gelen türkmen halky bir özüniň erkinligi üçin bir herekete başlady. Şonda 2020-nji ýyldan başlap halkyň garşysyna spiýaşy çeýkeler, ýani uklap oturan güýçlerini ulanyp başladylar da halklar. Biri Fransadan çykdy, biri Pragadan çykdy, biri Şwesiýadan çykdy. Bunyň gapdalynyň açyklary bar. Özlerini aktivist hökmünde görkezýänler bar. Şolaryň eden oýunlary häzir başdan gyýkarak, düşünüklirak edip aýdyp geçsek bolýan. Onsoň edil häzirki wagtda da dowam edip duran bir hereket bar. Onuň üstünde durup geçsek, giňişirät durup geçeýin. Yani buny halk ýöne edilip özüni oýnatyp durmadan bizim bildigimizden, ýani öz adymdanam halkymyzyň göz açylmagy üçin düşünýän zatlarymyzy aýdyp bermekçi bolýar. Näsin etseňiz Almada, Taparaga, ondan soň çoluň daşyndaky adamlar, ene bizler diýip aýdyn, 19-njy ýyldan başlap 2019 bir ortaga çykdylar. Orada halkyň gözüni açmak üçin. Ondan soň ýa kaç ýaly çepden sagdan adamlar köpelip başlandy. Germaniýadan çykanlar, amma Paris, ýa kaçym Fransa, Pragadan çykan. Türkiýe Cumhuriyetinden çykan. Nähil başladylar? Olaryň aýdýan zatlary nähil Türkmenistany
diktatorlyk rejiminden gurtarmak üçin ýani halk üçin hyzmat etmek üçin bir ýola çykyp özlerini tanıştyrandyrlar. Gelin biziň aramyzda diýendirler. Şonuň ýaly özlerini reklamlasyny edendirler. Öz autobiografiýasyny aýdyp berendirler. Bundan falança ýyllar men şäherlere aýdýanlar agdyrlyk içinde bolup geldim diýerler. Şu neçeler göreşip gelýän diýerler. Ýöne ýa-üçindir-de bir näçe bolan şo toparyň içindäki ýani agdyrlykdan diňe bir sany iki sany adam galypdyr. Galanlary biri bu işi taşlapdyr, biri taşlandypdyr. Ya ortada ýoklar. Näme olanlary el ýüzünde däl-de mediada görnenoklar. Näme üçin diňe şol iki adam galyp. Bu sorawlarym näme bolýar-da. Bu ýerde näme beripdi? Şuhbeli diýip aýdyn-da. Indi stada Amerikada birden almaşgalar çykdy. Watan üçin, ýurt üçin diýdiler. Gelin birleşeliň, benim işläliň. Ondan bir çykyşynda Türkmenistan rejimi taraby diýär, ýüzlenýär-de maňa brilliant sowgat etdi diýip işlerim şeýişlenme kömek bolsun diýip, ýani şonuň ýaly sözler ulanyp jakasyna egnaşada kılyan bir broşka diýilýär, şonuň bir nemesi. Gözellik bir nemesi. Brilliantdan berdiler diýip begenip halka görkezip. Ondan soň bizden başgala näme diýip Narjan Muzafferowa diýär eken adna. Separatizm sözlerini ulanyp başlady. Ýani ýurtdyň içinde lewap aýrylmaly demelerden bir aýratyn bolmaly. Öz ýurdumyz, öz döwletimiz bolmaly diýip, ýani bir halky bölme nemesine girişmekçi boldy. Ýöne halkyň muňa tepki boldy, garşylygy boldy. Ondan mejbur ýagdaýda gitmeli boldy. Ýani bula ýani Narjan apamyza diýip aýdyn. Berilen hyzmata goýulan nemesi ýoly dowam etip bilmedi. Ýani halk garşy çykdy. Şonuň üçin ýapyp gitmeli boldy. Mediadan çekilmeli boldy. Ondan soňky ýani sagdan soldan çykanlar gelin birleşeliň, biziň hemmämizem bir ýoldan ýörep barýas. Biz halk üçin edýäs, gelin biziň bile işleşeliň, agdyr bolalyň diýip, ýani agdyr söz köp ulandylar. Indi Milli Halaket Komitetem bulary tanan soňlar nirden bularyň ýeli nirden öwsýa iýi haýslara bolyp ýetine nämedigini bilen soň Milli Halaket Komitetem bular bilen kontakta geçmedi. Ýani getirmedilerem, barmadylarym. Ondan soň Milli Halaket Komitetiniň garalama halkyň göňünde garalama hemmetine geçdiler. Moduny geçdiler hereketine. Bular agdyrlyk islenok, bular türkmen üçin gowluk islenok, ne diktator ýykaldyýas bol gelenoklar, birleşenoklar, agdyr bolanoklar, şonuň ýaly komiteti garalama taktikasyny alyp bardylar bir meýdan. Ondan soň ýanky sagdan soldan çykan adamlar öz aralarynda üç başladylar. Biz agdyrlendik, toplandyk, ine biz iş edýäs, ine biz aktivistler, ine biz halk üçin onu etjek, bunu etjek diýip ýani wada berip başladylar. Ýöne bize Milli Halaket Komitet goşulanok, olar atyny ýeke çapçap bolarlar. Bizi islenoklar, agdyr bolmamyzy islenoklar diýip, ýani şol arada da şo hereketiň üstünden komitetem garalap durdy. Ondan soň sineden bolsaňyz bu adamlar ýani sagdan soldan çykan, ýani göwgören, öň togum atylyp goýulan, ýöne soň göwgören nemeler wagty geldi, üstüne suw dökýän ol göwgerýär-de, kömelek ýaly. Halkyň içinde
pasport toplaman emmesine girişdiler. Dokumentleriniz berin, ana biz oňurtup berjek, nämet berjek. Aslında o pasport düzetip bermek bularyň işi däl. Bir ýurtda Daşary işler ministrligi baý bolsa, Daşary işler ministrliginiň ilçihanasy baý bolsa, ana şo taýda düzetmeli. Ýöne halk bilgisiz bolan soň käbirler oýununa geldi bularyň. Ýa-da ende soň kim gatnaşjak bolsalar, ýüzüni açyp gelsinler, özüniň kimdigini görüp gelsinler, tanymyzy alalaýyn. Onuň ýaly ýene-de halkyň maglumatlaryny, ýani kimlik nemelerini aljak boldular da, belgelerini. Näme üçin aljak bolýanlygy belli. 2020-nji ýylda maý aýynda halk mitinglere çykanda Türkiýe Cumhuriyetiň içinde şolaryň bir näçe adamyň kimlik belgelerini alyp şerdäki möhüme berildi. Ondan soň şol adamlaryň garyndaşlaryna basyş boldy. Oğlum oýdyň näme edip ýygyna erbet bolar, yaramaz bolar. Sonuňa basyş edildi da gar ýakynlaryna. Aslında adam 18 ýaşandan soň ýa-da 14 ýaş diýip 18 bolanda hasam neme neme çykýar ýani öz açtaklyga çykan soň her kim özüne jogap bermeli. Eden işine hukukda şöyle geçýär. Her kim özüne jogap berýär, öz edýän işine en asasyna basyş etmek, ýenetmek, onuň aldatlar ýani hukuka ters gelýändir. Bularyň öz ýadan konstitusiýasynda da şonuň aldatlar bardyr ýöne rejim terror tapar bolan soň öz atlary ün süren noktalar da. Endi şeýle indi bular ýanky üýtdiler diýdik, bir ýere agyr bolup görkezdiler, halkyna bir üýtüp komitet gelen okdyň ýanına, Milli Halafet komitet gelen okdylar. Ondan soň bular öz aralarynda uruşup başladylar. Ýani häsiýet ýa-da şahsy çykarlar, şonuň aldatlar täsir edýär-de bu uruşlara. Ýani orta uruşyň koklasaň it bolan it çoň üstünde uruşmaly da, uruşmaly şahsyn üstünde. Bilam ýani bu ýagdaýam dowal şekilde neme diýerler, tebii şekilde gerçekleşdirýärler da. Olon ýamanlady şeýdip bolsam, bu hereket halka näme görkezjek bolýar? Mesaj, näme mesaj berýär? Şular halkyň önüne çykyp ýurdu düzetjekler. Bular öz aralarynda da lalaşanoklar. Gaýlaryna agyna gelen söz diýiş gördüler bular. Erkek köweklisine ýene-de şonuň ýaly herkesi söýler, ulandylar. Onuň teredi finet oturan halk şöyle mesaj alýar da ýanky bular halky urtarjak diýerler, ýurdu düzetjek diýerler. Näme üçin öz aralarynda oňşanoklar bular galaksyz, häsiýetsiz, derejesi moral tarapdan pes, ýani ahlaksyz adamlar ekeni diýip bu münäwetinde şol iş düzelmäň geçdiňde meslan öz aladam bile boluberen diýip nämäni oturtýar da halkyň beýnisinde. Şonuň düşünjäni oturtýar. Ýani şu düşünje halkda döresin diýip oýnalýan oýunlar da. Ýani herkiniň öz döwrüne göre oýnaýarlar bular. Her 3 aýdan 6 aýdan şonuň döwür nime diýip bolar da. Oýunlaryny ütüp bolar. Ondan soň Milli Halafet Komitetining gurujlarynyň biri Meldan Homedow ýurduň içine alkaçlyk edilen soň Milli Halafet Komitetine komitet diýmejek bolup bloger adyny berdiler. Ýani adyny takdylar. Ýani köplerden şonu ulandylar, azatlyga bulandy şonu. Belki özüni
hala Türkmen halkynyň halaskarlar diýip görkezýän adamlar, aktivist diýerler, davet diýerler özler. Şolar bloger diýip ulandy. Bloger diýip näçe ulanýarlar? Bloger sözüniň özü eýen bir adam alamatyny görkezýär-de. Ýani komitet ýok taýda halkyň adyndan ijrat edilen o Merdam Muhammediň ýoközi öz agyna geleni diýipdi, kellesine geleni diýipdi. Ýani şonuň Merdam Muhammedi hemme ýeke görkezýärler. Hemme komiteti neme diýerler? Ad tutmajak bolýarlar ýani. Halkyň bir hereket edidigini görkezmejek bolýar. Elbetde bulam olaryň öz aklynyň bilen edýän işler däl, ýani proxy bolsa biriniň aýdan etmeli bolýar. Ýani ýa-da birileriniň bir näçe eýe bolup biler o taýda. Ondan soň bu şeýle bolup geçdi, bir-birilen uşmalary olan bunun anatmy bolmaňa birden ana ýaramas söz diýdilermi? Şonuň ýaly hereket gitdi bi dowamlyca bolup. Halky özünden ýurdu gurtarma meselesinden uzaklaşdyrma näme taktikasy ýöredi-de esdewat. Indi Tuğçe hanymyň meselesinde arada Pakistan lagera gidende gitmeli bolanda Tuğçe hanım bular näme etdiler? Ýene diýenki Türkmen halkynyň gurtarjylary boşa durnak içinde gurtarjylary Tuğçe hanymam biziň aktivistimiz ine bizden ine biz birikdik, ine biziň aktivistimiz tutuldy, Umida Bekjanowa tutuldy. Ine gynanýar, kömek edeli. Yani şonuň sözleri o köp ulandylar. Adam. Indi Tuğçe hanım aslında komitetiň azalarynyň biri. Milli Halat Komiteti. Ýöne bular öz adam hökmünde görkezip, yani biz birikdik diýen nämäni görkezip näme diýerler? Halkyň öňünde, halk köpçüliginde birikdik biz diýerler. Dogrymy? Bizden ýöne o tarafa hiç gelen näme bolmady. Nähili diýýärden bir gelişme ýa bir ara gelme onuň ýaly hereketleri görünmedi tabi. Belli. Boşa durnak üçin daha kurtarjylaryň ýanyna baryp bolmaýar. Biziň öz ýolumyz bar, olaryň öz ýollary bar. Ondan soň Tuğçe hanymy bular öz adyna geçirmekçi boldular şöýdip. Indi soň Pragada bir adam çykdy. Yani öňüm çykyp berdi. Ýöne zompa bir herekete gelişdirip başladylar. Näme diýip ol aktivist oňa böýdidi, bol aktivist oňa böýdidi. Bizden aktivistimiz bol böýdipdir, bu molla aktivistimiz oňa böýdipdir. Yani yarar, ýani garalama nemesini alyp bardy. Türkmenler öňem şonuň aldy, öňem adam däldi. Yani şöyle arasında Milli Halat Komitetiň adamlarynyň bir näme at goşup, yani buların hemmeti, yani ortadak mediada adamlaryň häzir hemmeti hemmesem yaramaz adam, häsiýetsiz, ogry, jümri, garaz, zennany beýleki, mollasy beýleki edip, yani garalamany gowy alyp bardy bir saat dowamında. Ustalyk bilen ýerine ýetirip, yani arasında görsel, yani görkezip nemelerim, kadrlardan hem görkezip hasynandyrjy bolsun diýip bunu şeýlere alyp bardylar. O taýda näme görkezjek bolýar, ol adam Türkmenden adam bolmaz diýen bir neme bardyr. Söz bardyr, yani Mehemeňiň myş addeldi, yani bölümünden çykýan urumlar. Yani halkyň içinde ýaýradylýan urumlar. Ene şol nemäni Orta Asya. Türkmen şuňaçyla hor helak bolupdyr. Näçin hor helak bolupdyr? Ya adam däl. İşlemäni başaran ok,
iş başlar, iş başarjanlygy ýok. Şonuň ýaly düşünjäni bermek üçin bula adam bir saat borak dagy helak bolup durdy ekranda. Eee, Ondan soň halk nähili mesaj almaly? Muny seredýän halk doğrudan öňem bir urşpödi bolar. Mydam urşpöt bilen hakykatan hem bizlerden adam bolmazmyka? Türkmen bu düzelmez diýen nämäni oturup ýa-da ýani bilgisiz adamyň beýnisinde dörä biljek pikiri bu proksilaryň eýerleri ýani psikologlar diýip aýdyn. Şolar näme dip berýärler? Çok hereketi bir bilgisiz adamyň beýnisinde dörejek pikiri haýsy hereket döredip bilýän bolsa, şo hereketem näme diýerler? İşçiňlendirýärler. Ýani körak görýärler, herekete getirýärler. Şöýleräk etdiler bunu. Ondan soň ýa-ni halky ýani bu işlerden özüni gurtarma işlerinden elini sowatjak bolýarlar. Öňüm bolmandyr, indän bolmaz, oňy bereýinle diýip bar. Indiki şular häzirkiler has bowdur indiki geleceklerden diýip ýani şonuň ýaly düşünje oturar ýaly diýerler halkyň beýninde. Indi Fransiýadan bir adam bardy, men aýdyp geçmändirin. Şu adam bar ol käwapçykka. Şol halka näme diýip izlendi aralarda. Näme çykyň ýurdun içinde, köçelere çykyň, ak göýnek giyin, garajaly giyin, gastuk giyin, ellerine ak mata alyň denarlarda dedi. Her bir çykan adama $500 günne $500 pul töläjek diýip. Indi $500 pul töläjek näme üçin diýär şonu? Indi bir adam öz ýurduny gurtarjak bolsa, erkinlige çykarjak bolsa, şu rejimden näme üçin ol pul almaly? Biriniň elinden. Sen öz ýüregiň bilen öz göwnüň etmeli dämi? Göwnüň bilen çykmaly dämi? Ak ýüregiň bilen. Eger sen pul alýan bolsaň, $500 ýani Fransadaky adamdan pul alýan bolsaň, sen diýmek şo pul üçin çykýan. Sen naýomlik hakyny tutma sen. Ýurdun içinde halka çuwatke özüni hökümetlik görkezýän rejimden razy, sesini çykaranyp, ýöne sizler daşardan gelipsiňiz, özüm hakyny tutma gelipsiňiz. Özüm bir ýurdun içinde döwlet agdarşy geçirjek bolup gelipsiňiz. Ýani şol garalama ýani jenayet hem administrativ hem jenayet näme bardyr kodeksin ýurtlarda. Ana şol statýanyň üstünden bararyň ýaly ýagdaý döretýärler-de. Şoň üçin pul berjek diýär. Ýani gapana sürükleýärler adamlary. Halky bular näme hiç düşünüp bilen ok, pikirlenip bilen okmuka näme diýerler-de. Özlerimi damy buyruk alyp görensiň, beýleki adamlar şonuň ýaly mukaryp düşünýärler. Indi bolýaryny geçdik. Ýani daşnardakylary terrorist hökmünde görkezjek bolarlar. Hakyna tutma işläp biler, haýsam bolsa bir ýurtlaryň hasabyna pul alýarlar. Ýurdun içi razy, şu wagtky rejimden ýöne ýurtdan, ýurdun daşyndaky türkmenler şonuň ýaly terrorist, şonuň ýaly hakyna tutma. Bular biriniň buyrugy bilen gelýär. Ana şol nämäni ýaratmak üçin, ýani jenayata yapıştırmak üçin, hereketi jenayata yapıştırmak üçin edilen oyunda. $500 berjek meselesi. Bolýaryny geçdik. Indi ýurdun içinde, ýurdun daşynda media syny diýensiňiz, sosial media. Ine men ýaramak, ine men türme wagtlar, ine men haklarym iýdiler, ine men pulum beren oklar,
nemen yerimi aldylar diýip ýurdun içinden hem daşyndan neme gelýändir. Eee, Arz etme şekili. Ýöne nädip edýärler? Serdar diýip bir adam bar biziň ýurtda. Prezidentlik getirip goýdular ony. Ýani şol adam elbetde halk ony saýlamady. Özleri kagylmaryny doldurdylar, özleri getirdiler. Indi şol kanunlaşdyrma nemesi bar. Halkyň agzyndan kanunlaşdyrmaly da indi men ýanky Sedary prezident hökmünde görkezmeli da. Şonuň üçin diňe siz kömege daim etseňiz biziň prezidentimiz, aý biziň näme dagymyz, arkamyzda duran dagymyz, ýanymyzda duran dagymyz. Siz biziň prezidentimiz, siziň güýjüňiz ýetýär. Özüm seýnetip görüň. Hemmesem söze başlanlarında şo prezident sözüni iň başda diýenler. Ýani 2-3 sözüň içinde. Daglaryndan, dagyny depesinden, gaplaryndan goşýarlar. Ýani halk seredýän halk bara, seredýän halk şolar. Olar adamlaryň agyna salyp berýärler, käbirleri öwredýärler, käbirleri şöýdi aýtdýarlar. Olar adamlar isläp aýtdýarmy, islemänä diýen otaýyp başga görürüm. Ýöne şolary seredip duran adamlar ýanky sözi prezident diýen sözi köpürak esdeler. Dogrudan biziň ýurdumyzda prezident bar eken. Edip şonuň ýaly beýne oturýar. Ýani kanunlaşdyrjak bolýarlar halkyň beýnisiniň içinde. Serdaryň prezidentligini kanunlaşdyrjak. Ýöne biz bilýär, halk bilýär, hiç kimde saýlaw geçmedi. Saýlaw komissiýadan bolanok. Öz islegleri bilen, öz elindäki mümkinçilikler bilen bir getirdiler. Şonuň ýaly legitimizatsiýa diýen bir nämäni alyp barýarlar, berekedini alyp barýarlar da şu. Käbirlerde zenallar gepledýärler, käbirlerde erki adamlar gepledýärler, näme bolmaly. Käbir adamlar zenan maşgala geplese duýgulanyp agramly bölegi, meselem berip duran informasiýanyň agramly bölegi 60 götürme dogry bolsa 40 götürme ýalan. 60 götürme näme? Hakylypdyr, hukuky bol dep bilendir, mertebet dep bilendir. Dogry. Ýöne 40 götürme. Şo taýda ýalana. Ýa-da 20 götürme ýalan bolsa, ýani Serdaryň prezidentligi ýalan. Ýöne şonu 60 bilen garýarlar boly, dogry boly. Garşy gelýär da halkyň beýnisine. Kanunlaşdyrmak oýny diýilýär. Ýani käbirler zenan maşgalany görse, duýgulanyp şo maglumat kabul edýärler dogrulygyny. Käbirler erki adam görseler, ýani duýguň üstünden kabullanýarlar dogrudan şeýle. Halk eşitip oturan bilgisi bilen, maglumat bilen duýga girýär, ýöne beýnisine başga zat girip duran. Şonuň ýaly oýna edýärler. Soň ene ýurduň daşynda Türkiýede bir zenan maşgalalyny gepletdiler. Ýoldaşy, ýani biram ýoldaşynyň ýandaky bile işleşini içeri alypdyrlar. Soň ýetirim bolupdyr diýen bir neme bar da. Mediada dolaşan bir neme bar. Bilgi bar. Indi şo zenany näme diýip gepletdiler? Çağlarynam ýanyna alypdyr. Indi öňe bärden talap etdirdi. Biziň adamyndan näme habar ýok diýip, ma kömek ediň diýip dünýäň ýüzüne ýüzlenip durdy. Indi soňky çykyşyndan ýa ýüzlenip durdy. Sedara ýüzlenip durdy. Meniň planladym, meniň dagym, meniň depem, daglara näsiň aratyn gaýdyp meniň ýoldaşymy tapmana kömek ediň. Gaýdyp gelen soň men size söýleýän şu işlere başymy goşmaz, ýenetmez diýip şonuň ýaly sözler ulanýarlar da. Indi bularyň aýtýan zady näme? Halkyň özünden başgala bir zat gepläpdi.
Ýöne halkyň alýan, beýnisine alýan nemesi informasiýasy ýa bilgisi diýelik. Bugüneçe sizler aktivistdiňiz, näme edip bildiňiz ýa-da etmeli däl ekeniňi soraýardy. Bilýärdiňa ine şular güýçlä gördüňizmi? Hem berk eli ýetýär ekeni, indi ortağa çykan adamlara menne boyun bolup dur, aktivist diýip özüni görkezýän adamlar boyun bolup dur. Indi böyle halky näder kabular? Ömsüm oturup bereli, işli işler etmeli. Şonuň ýaly düşünjäni bermek üçin şonuň ýaly pikir döretsin diýip şo sözler ýörüýte ve şo kod sözler gaýtaladýarlar şo inanmaçylar. Arasynda da şol serdary kanunlaşdyrmak sözler hem geçýär. Ýa-ni inanmaçylaryň aýtýan ýüzlenmesinde. Bärde iki towşany Birok dogurdy diýerler, şonuň ýaly zat etýär. Heme serdar kanunlaşdyrýarlar. Türkmenistanyň içinde döwlet wadyny görkezýärler, ýani hem berk eliň ýetýär, biz başarýar. Diýen manyna aktivistler hem ine boyun egdirendirsiz. Siz ümsüm işiňiz bolmasyn, öz günüňiz bilen geziň diýen düşünjäni berýärler halka. O zenan maşgala özü bilip aýtdym ýa, bilip aýdanoklar ýöne öwredilen sözleri belli bolupdy. Ýene proks diýilen bir gurama, bir adam bolsun, 10 adam, 50 adam bolsun, ýani ýurduň içindäki rejimi goldamak üçin ýurtdaşyna çykarylan adamlar. Ýani Solzhenitsini ýankyny tapsaňyz internetde, YouTube'da bolmaly, şonu izarlasaňyz edilçilaryň oýunlaryny neme diýendir, meňzeşdir. O taýda ors adam Rus diýip tanaýarsa, bäde bolsa türkmenler. Ýani o taýda Rus halkynyň garşysynda Rus adam, bäde de türkmen halkynyň garşysynda türkmen adamlar. Solzhenitsynam daşarydan çykarýarlar, kanunlaşdyryp bäde türkmenlerem birini Fransa çykarýarlar, birini Pragada gezip, bir Kanadada, biri Şwetsiýada gezip, Amerikada gezip berenler bar. Amerikadakylar aşuwatken görnenok. Indi bir meňzeş bolyp durandyr. Bar senariýasy barşalaryň, ýani MHM-niň, KGB-niň işleýän nemesi da taktikasy. Näme üçin prokskylar çykardy, başga bir nemesi, bir nemesi hem bar bularyň. İçeridäki narazy bolup çykýan halk bar, indi Türkmenistanam gaçan aşuwat. Adalet ýok, hukuk ýok, şahsy mertebe dep bilen şahsiýetçilik ýok. Iqtisadiýat ýyldan çöküp barýar. Genosit dowam edip dur, saglyk ýok, ekologiýada katastrofada. Indi narazy bolup başyny çaran daşyna çykýarlar. Daşlarda bir zatlar döretjek bolsalar, içeridäki rejim garşysyna ýa-ni oturdulan her ýerde oturdulan adamlar olar ýallaryna çekýärler, olaryň informasiýasyny içerik berýärler. Ýani içeridäki rejimiň ömrüni uzaltýarlar. Oňa näçe ýyldan bäri men ýazyjy, men jurnalist diýip ortada duran taňlar halkam bular tanaman soň tananýarlar, ýallaryna çekilýärler, aýdýarlar, diýişýärler, içinde ýokýarlar. Nirden näçe adam bar, kim garşy bolsa, an toplanmalyň, ýani mediada birleşeliň diýip aýtýarlar, soň niýet eden birleşmeli ol adam bar ýa. Ol baryň hasabyna näde içerik berýär, içeridäkiler soň daşarda bir çare görýärler olara. Nähili diýip aýdýar, daşarda näme çare görýärler, bir-birini uçturýarlar. Yamanladyp. Ol saňa öýdidi, bul saňa öýdidi. İçeride de olaryň ýakynlaryna baskı görkezýärler. Öýdümem
eee, özüm türkmen el bilen edilen soň, aýpy türkmenden adam bolmaz diýip neme diýerler da, togaşýarlar şey işlerde. Mine proksilaryň esasy meselesi. Eee, Türkmençäli aýdanda, sada dil bilen aýdanda erkinlige, ýani türkmen adamyň erkinlige bolan umydyny kesmek proksiniň işi şo. Ýani wezipesi, ýani şo taýyk wezipelendirildi. Umumy insoňla çellä ýok bolmaly, umyt kesilse herekedem kesilýär. Ine ben umyt edip barýanda şo türkmenleriň ýanyna barýan, öz türkmenim diýen, olam içeriden sen adyň berip içeriň bastyrsa, daşarda sana oýun getirse, türkmenden adam bolmaz diýip şo taýda umydyny kesýäň-da. Onsoň umyt kesildimi herekedem galýar, onsoň öz günüň bilen geziber. Indi munyň daş tarapyny görmek we azygam içerdenem görmek. İçeride de daşaryk çykyp bilmän, mümkinçiligi bolman, ýa-da islegi bolman, çykman oturan adamlarymyz bar, ýurtdaşlarymyz. Şu rejimden bizar bolup bir maýyn tapsa, halkyň häkimiýeti halkyň eline geçirmäge kömek etjek adamlar. Doğrumu? Ýani duyarly, patriot bolan adamlar. Ýani hakyky ýurtsever adamlar diýip aýdyn. Indi bularam umyt edip komitetden. Daşardaky türkmenler kömek etseler, bizem olar bilen birikse, ýani umyt edip durýarlar. Ýurdun daşyndakylar. Onuň bularam ellerinde TikTok we dordamy ýurdun içindäkileriň. Ýogam bolsa öýdüp görýärler. Birinden görýärler, şey ýani maglumat alýarlar. YouTube VPN usulen nähili adaydyr, muhbir edip girýärler. Onuň görüp otyrlar bolan, içeridäkiler görýär-de özüni halkyň öňüne çykyp halky urtarjak men diýip duran adamlar bir-birine gyrylşyp görseler, içeridäki umydyny kesýär-de. Şularmy bize kömek etjek, şulardan da bize kömek berjek, şularmy bize akyl berjek, şularmy bize ýol görkezjek diýip bular özleri oňşan o gaýdlaryna öýdiýdiler, erkeklerine böýdiýdiler, mollasyna böýdiýdiler diýip bulaňa umyt kesiljek. El sowaşýar. Onsoň bulungur nemes bardyr, kaýyl bolmak, günne kaýyl bolmak düşünjesi oturýar-da beýnimizde. İstadi edip bolanok diýip. Hemme tarapdan kesildik. Ba insan umydymyzdan kesildi diýen o düşünje. Şol umydy kesjek bolup TikTok sosial mediýanyň TikTok platformasynda da ejewndi gyrşdamyrç bolup berendir özleri. YouTube'da da ene şonuň ýalydyr. Ana şoň üçin edilýär. Ya bizde Türkmenistan içinde her Türkmenistanda internet ýok diýen ýaly. Ýogsam bu proksilaryň edýän oýunlaryny köp adam çolaşmany bilýär-de. İnternet açylsa kitaba mokap bilýän, bilgän bar bu hakynda gözleşdirip ýörüte, ýani linkler datlar we paýlaşyp bolýar bir-biriň bilen. Informasiýony vakum diýen bir zat bar-da. Şo bolan soň halkyň düşünjesi ýa-da göz ýetimi artan nokta. Şoň üçin ýörüte saklaýarlar, interneti berme. Özleri ulanýarlar internet, ýani halka internet ýok. Ya göz açılmasın diye. Onun ýarak yurttaşlar proksilaryň edýän oýunlary men patriot diýip näçe gaýgyrýan, men watançy diýip näçe gaýgyrýan adam binet görseňiz edýän hereketleri tam nemede tersidir. Sebäbi halkyň eşitisi gelýän sözlerle ulanýarlar. Ýönekay sözler ulanýarlar. Bir gün küýçüde sözleýärler, bir gün urşup görýärler.
Şöýdip halkyň nemesinde üstünde oýun oýnap otyrlar-da. Şonuň ýaly ýagdaý Dinefden owa ýurdun içinde de daşynda da ýene benim gaýtalak eten serdary kanunlaşdyrmak hereketi gidýändir. Buňa da demetmeli däldir. Oýuna düşmeli däldir. Indi siňet görüň näme diýipdir soňra mesela ýa şo erki adam näme diýipdir. Bir gerek siňetdiňizmi? Täzeden ýene siňediň. Birinji gerekde görmedik zadyňy ikinji gerekde görersiňiz. Üçüncü gerek siňedersiňiz boly ikinji görmedik zadyňy bir düşünjeňizi üçüncü gerekde görersiňiz. Şöýdip açylar. Bu näme üçin beýdi ýa? Bu näme üçin beýdi ýa? Onuň bir ýönekeýi düşündirşem bar. Bir ýurtda döwlet gurulşy bar bolsa, adalata kim teretmeli? Prokuratura, sud teretmeli. Özüni ýurdun başynda diýip prezident görkezýän bolsa, prezidentiň işi däl. O prezidentiň işi däl bolsa, näme üçin ýüzlenýär onda şol adam? Ýa-da şu zenan başga prezident diýmek. Prezidentlik görkezýän zada, ýani serdara näme üçin ýüzlenýär? Bilýärsiz, ýurdun içinde adalatam ýok, prokuratura işlenok, sud işlenok, milli howpsuzlyk halkyň garşysyna, o mentalskoy ýene şonuň garşysyna, halkyň garşysyna möhemmeliň hyzmatynda bilip durka zatlar aklymyz çatyp dura bilýär. Doğrudan adalet ýok, hukuk ýok. Näme üçin biz duýgymyza gapylyp ortaga çykyp gepleýän adamyň sözlerine näme etmeli? Ters düşünjäni alyp. Ýa ol çykdy, 5 minut gepledi, 3 minut gepledi. Biziň aňrymyzda ýyllar ýatyra. Adaletsizlik gelip otyr. Genosidy görüp gelip otyr. Taglygymyz ýok. Böl daşarda biziň näme hukuklarymyz teredilenok. Ýurdun içinde hakymyz ýok. Ýyllar boýy biziň nämemiz bar. Bir üstümizden geçiren ýükümüz bar. Mene babamdan başlap gelýär şo ýük. Soň atamda da geçdi şo ýük, enemde de geçdi ýük. Özümde geçip indi çağalarymam demedik görüp şo ýüki. Indi men 4 sany nesiliň ýani kuşaklaryň görenini jemläp düşünüp durunda näme üçin bir adam çykmaly ýa-da bir näçe adam 3 minut ýa 5 minut gepleň üçin men onuň sözüne inanmam. Şonuň ýaly terediň goýun orta mundan öň näme gördüňiz, näme bolupdy? Biladym aýtýany näme? Terede goýup görüň, haýsy agram bolýar. Faktlary ortaga goýun, faktlary. Sözlerine üns beriň, näme diýär? Onuň aýtýan zady bilen bolup duran zatlar dogry gelýärmi? Şeýle ýurtdaşlar, bugünlük çeken men uzat bolmaýyn. Plan oýunlaryny açmana dowam ederse, halkymyzy bilgilendirmelidir. Biziň borjumyzdyr. Diňe biziň borjumyzda kim şu zatlara düşünýän bolsa, pikirlenýän bolsa, öz toprağına empatisi bar bolsa, öz halkyna empatisi bar bolsa, ýani duýarlılıgy bar bolsa, aýtmaly, diýmeli. Gerek bolsa aşagynda videoň aşagynda ýazylyş ýeri bardyr, şo taýyp ýazgylaryňyzy ýazyp bilýärsiňiz. Düşünjelerinizi, pikirlerinizi. Şahsiýetine değinmek bolanok geçimiň nähäçe tankydyňyz bar bolsa, ýa-da maslahatyňyz bar bolsa, garalamaňyz bar bolsa, garalap bilersiňiz, ýöne şahsiýetine değinmek gadagan. Şöyle men şaýda bitireýin wagtym. Bir näme. Sen kaçmyň ýaly bularyň oýunlaryny açmana dowam eder. Başka. O dili esen bolsun.